Oku ýyly ýakynlaşdygyça Türkmenistanda çagany mektebe ýazdyrmak üçin çykdajalar ýokarlanýar. Adatlyň habarçylary parasyz çaganyň mektebe alynmak üçin mümkinçiligiň esli adalanlygyny habar berýärler. Çagalaryň üç arka garyndaşlarynyň suwt edilmänligini subut etmek talaby hem körpeleriň mektebe alynmagyny kynlaşdyrýar. Türkmenistanda başlangyç we orta bilim muht hataplanýar. Şol wagtyň özünde de enatalaryň çagany mektebe ýazdyrmak üçin çykdajylary ýyl-ýyldan köpeldi we müňlerçe dolar ýetdi. Adatlyň türkmen başydaky habarçysynyň sözlerine görä, şunlar şunça pul çagany daşar ýurt dillerini çuňur öwredýän yerli ýöritleşdirilen mekteplere salmak üçin zerur. Iň uly mukdarly para enatalaryň bilim derejesi has ýokary hasaplaýan mekteplerine niýetlenýär. Türkmen başydaky iň meşhur 10-njy, 15-nji we 24-nji mektepler hasaplanýar. Olar rus, ingliz we nemis dillerini ýörite öwredýär. Bu ýerde mugallimler bilen tölegli goşmaçy tapaklar hem alyp bolýar. Dip habarçy gurrun berdi. Ol çağalaryň okyby beýatçylyk esasynda ýa-da golaýda ýaşaýanlygy sebäpli mektebe muht girmek mümkinçiliginiň tas ýokdugyny belliýär. Bu mekteplere esasanam gruply adamlaryň çağalary girýär dip habarçy maýdýar. Adatlyk radiosi mektepleriň administrasiýalary bilen habarlaşmagy tynaşdy, ýöne maglumat alyp bilmedi. Çağalary mektebe salmakdaky başga bir problema garyndaşlarynyň suwda çekilmänligini subut etmekdir. Talep edilen 3 arka resmi namasy çağanyň garyndaşlarynyň jenaýat işine çekilmänligini subut etmeli. Bu talap käbir çağalar baglaryna kabul etmekde hem ulanylýar şeýlelikde garyndaşlary jenaýat işine çekilen körpeler çağalar baglaryna hem-de mekteplere gatnamak mümkinçiliginden iş ýüzünde mahrum bolýar. Adatlyň habarçylary paranyň bu meseleni hem çözýänligini belliýärler. Pul berip hem mektebe ýazdyryp bolýar hem-de zerur resmi namalary alyp bolýar. Ýani ýakynda çağalary mektebe salmak üçin olaryň çağalar bagyna gatnanlygy baradaky resmi namanyň talep edilýänligi ma'lum bolupdy. Adatlyk radiosynyň habarçylary hususan da Balkan vilayetinde enatalaryň çağatynyň tomus aýlarynda bakça gatnanlygyny tasdiklaýan resmi namalary we munyň üçin edilen tölekleriň kwitansiýasyny görkezmeligini habar berdiler. Bu aralykda Mary vilayetinde çağalary mektebe ýazdyrmak üçin paranyň mukdary Balkan vilayetinden azrak görünýär. Mardaky habarçynyň sözlerine görä, bu sebäpdäki meşhur mekteplere ýazylmak ortaça 5.000 we 10.000 manat aralygynda tölemeli bolýar. Türkmenistanyň Merkez bankynyň kursy boýunça bu 1,5 we 2,5 müň Amerikan dollaryna barabar. Habarçy para bermeli bolýanlygyna garamazdan çağatyny gowy hasaplanýan mektebe salmak isleýän enatalaryň köpdigini belliýär. Ol marda iň meşhur hasaplanýan okuw jaýlarynyň arasynda Şatlyk owasyndaky fizika we matematika mektebini, öňki türkmen türk mektebini, 21-nji we 16-njy ýöriti mektepleri şeýle-de rus dilinde sapak berýän 5-nji we 14-nji mektepleri agzap geçdi. Enatalaryň gurrun bermegine görä çağany mektebe salmakdan başga da ony belli bir klasy ýazdyrmak hem çykdajylary talap edýär. 1.000 we 2.000 manat aralygynda para berip belli bir klasy ýa-da mugallimy saýlap bolýar. Şeýle hem pula klasyň içinde islenilýän hatary we partany saýlap bolýar. Birinji hatara ise köp bolýar, galan hatarlardaky yerleri saýlamak üçin mugallima sowgat bermek ýeterlik bolýar diýip habarçy maýdýar. Mary vilayetinde çağany mektebe ýazdyrmak üçin zerur bolan köp sanly resmi namalary hem pula satyn alyp bolýar. Yerli ketelhanalarda medisina spravkasynyň bahasy 5 we 10 manat aralygynda durýar. Ýöne munyň üçin nowatda durmaly bolýar diýip habarçymyň gurrun bermegine görä resmi namany çağany getirmän hem ýazdyryp bolýar. Munyň üçin 150-den 200 manada çenli pul tölemeli bolýar.